Assalamu alaykum ekraniyleşler. Size dünyadaki ähli gowlukları arzu edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň saýasyna, Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna siziň her bir ýeňde berk jan saglyk uzak ömür işiňizde uly üstünlükler arzu edýäs. Näme ekraniyleşler, şeýle ýagşy arzuwlar bilen gel wagşym biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň nowatakyny başlaýas. Mekraniyleşler biziň gepleşigimiziň şu gedekki mihmanlary ne görüşüňiz ýaly bir näçe halipalar bizde mihmançylykda olary Türkmenistanyň atgadan artisti Halipa Aýdymçymyz Berdigelliýew. Şeýledine biziň halipa sadandamy Ýoluman Humaýew adyndaky ýörüýte saçylyk mektebiniň şu gyjak sady boýunça bir taliplara sapak berip beren halipamyz Agmurat Jumaýew. Şeýledine Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň muallimi, ustad, aktyor Gelli Murat Nazarow. Hormatly mihmanlar, siziň hemmäňizi gepleşigimiziň şu gedekki sandy hoş gördük. Hormatly prezidentimiziň saýasyna gün taýyn güllep ösýän diýarymyzda medeniýete, sunwata, döredijiligi, aýdyma sada, baýratyn uly ünsberlerde. Bu söhbetdeşligimiň başyny şular dogrusundan başlaýyn, onuň ileşlemede siziň aýtmaňyzda bir näçe aýdymdyr sadalar ýetireliň. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne biz sunwaty işgärlerine şu täze eserler döretmäge uly hujuw berýär biziň arkadaşymyz. Her bir sunwaty işgäriniň şu täze eserler, täze aýdymlar döretmäge seni uruhlandyr ýa-da gahrman arkadaşymyza ýylyt bähwetli işlerine, döwlet ähmiýetli, bütün adamlar ähmiýetli işlerine lokan üstünlikleri arzu edýän goý mehriban hem gahrman arkadaşymyň jantag işi rawaç bolsun.
Kirpigi oklaşları Konya'ya aşık bulmuşum. Aydadır mantım gülüymen onu kâla yurdum. Yeyledi bardım pelekte lame kâlaya yurdum. Çünkü meni rızva kılıptır aşkı kâla yurdum. 72 şehir ile nümdü kâlaya yurdum. Mun söz yerine zat-ı pil uzaya aşık bulmuşum. Bulmuşum gelmişim. Yaktı o ciğerin nedeyin. Tallı aşkın dilvera canı ciğer mi o da hey. Vadırıva geçti ömrüm zayı verdim ay bana hey. Ahı köp efkanı köp bir köye aşık bulmuşum. Köp sağ olun. Sağ olun. Berdalipe ayt beren aydymyz üçin doğrudanım bir şu ilki dutargyjağın ýanynda aydylan aydym bir esasan şol aydym bir şu bagşylyk ýolunyň faryktalar ýolunda has köp ürje edip aydylýan aydym. Şunu ilki bizene halipalardan galan şol aydym ýazgysy bar da. Garly Ileman fun aydan aydymny. Şonu şu wagt neşe estrada saz geçirip şu gow yerine getirip berdiňiz de Agmrat Halipa temine şu wagt bir gyjakda gow edip ýanda çalyp berdiňiz şonu esasy sazy kowlak diýen gyjakda. Mehriban arkadağımda bize şöyle yol açıp berenle ulu sağ olsun. Aydiyan medeniyet sunut işyerlerine yol açıp berenle begeniyaz, buysuniyaz, guoniyaz. Näme dörödesingese dörödüp basarının halka hödürläýär vermeli. Ähli şertler var da ana Agmrat Halipa şu täze saatçylyk mekdepleri, täze çağalar var. Şu ähli mümkinçilikler dörödüp berdi, hormatly prezident. Näme biz diňe işläýmek, dörödäýmek galýar. Sunut institutu gutorup Mariýanyň ýoluman Humaýew adyndaky ýürütü saatçylyk mekdebine molum bolup işe bardym. Şonun ýerine köp şähertler ýetişdirdik. Şu Türkmeniň milli sadurallygynyň gyjak bölüminde molum bolup işläp şöyle talipleri öz başarynymyzdan sady öwretýär. Maňa ilkinji şu saduraly tutduran ni Asyr Söýünov. Halipa zalanda gyjakçy. Halipa zalanda bir näçe tilsimleri, bir näçe sazlary şondan öwrenip men bir ýürütü saatçylyk mektep internatyny gutorup ondan soň Sunwat institutyny okuýar. Şol aýda okuw dowam etdirmek bilen onu tamamlandan soň men ýolaman Humaýew adyndaky Mariýanyň ýürütü saatçylyk mektebine molum bolup baryp näher özümde minni taliplara tälim berip
Köp sağ olun Amra Talipa. Bura çalıp beren sağlığında doğrudan bizim milli kıcağımızda şu bizim Türkmen halk sağlığı karşılayarım sağlığı çalıp berende bir de miras alma bir neçe aydımlar tanalya. Siz şunu tədeden işlep yani bir neçe bir döwrewap sağrolar, klaviş sağrolarını koşup şunu o çalıp berdinde yerine getirip berdinde deme şeyler sağın yenim tədeden işlep bir sany köp bolsun. Gel Alipa sököteşik sizden dowam edelim. Hormatly arkadaşlar, şu yıl 2019 yılı Türkmenistan Rowaşlygyň watan ýyly ýylan etdi. Medeniýet ojaklygymyzda, sungat ojaklygymyzda da täze eserler, täze aýdymlar. Umman biziň halipalarymyz bize şuň köýüni goýup giden bir ajaýyp aýdymlaryny, bir tilsimlerini öwrenip, onam ýene-de öz mähriban halkymyza, öz iýleşmemize ýetirip, şeýit bir hezber gelýärse. Men şuň gün biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumynyň ojagyny biziň Ulluqan bir ajaýyp bir teatr urdan, ya bolmasa aýdym saz urdan, ajaýyp kitaplarymyzdan bir talip ýaşamyzda bilmeýän mähriban molumymyz, halipa molumymyz, galiberde şu mähriban talip ýaşamyz we öz okuwlaryndan daşary saz öwrenip, hem-de biziň halipalyk şäherlik ýollaryny bileje, agdyýylykda şu yetmeýän ýerlerini aýdyp, şular bilen bileje deň bir agramda gidip öwrenýän talipnamyza ben hem öwrenýär hem öwredýärsem aýdym saýdyňam medeniýet ojagyň bir özüniň bir mähirli halipalarymyzdan gelýän ýollamyzy şuň gün halkymyza ýetirmekde zähmet çekýärse. Hakacıklarından yarım cemaline cemalin Gördüm deyip gece gündüz Zareyli, zareyli Ay sırdan buldum sırım aydardım yerine Kervel yatay bilmez korkulu yerine Zadı köp deyip
Hiç barmağın namardey, namardey. Doymar derçin fakir bolday. Barilir, barilir. Ay namard özünde merdesin aydarı. Ay terilimiz hakkın tanayıpın tar tar. Ey tar tar. O çığıt mal taplı hünnünün altarı hey, gel altarı. Naymar peyda taplı hünnün, darilir, darilir. Ay maktumul yünlü gözünlü gözley. Akıllı yey, gel gözley. Yanşını tarifla, yamanın dilley. Ey dilley. Akıl buldum beni kızım ağzındayım, ağzındayım. Hep sesini halk içinde, harilir, harilir. Ay aklım oldu merakıdır, ağzındayım, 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 ağzındayım. Hep sesini halk içinde, harilir, harilir. Ay sen benim maralıma, gülüm aralime. Apır kuncundan ne gönlüm, ay ak gülüm aralime. Annenize biz dostlarım ardım aydım sizlere. Amenin ardım niyetirim ay kol başı kara özey. Ağzından poza aldın tomuşu eğlen billeri senin canı tavşırım turun aydın öymüzey. Peyker gamdan bağrımını yırtar, saçı darap koy
versem vay bir karış boydan artar. Ay nikabın götür yüzünden dünya cemalın elem tutur ol cemalı aşık men bolyan gün meter. Ayda gelen novruzlar gülhanzar bollu güller, halama gelen gıylar vay ak güllüm aralime. Eline ayna alıp çekti göze sürmen ne? El koynuna sakladın vay alma ile kurmanı. Ay kapan ayının 14'üne vade verdin gelmeni. Yılgırışına mail men akıllım aralime. Ay durdu vakşı seyittir. Kara gözlü gelin bağlara çıkıp hıynalaptır kolunu. Ay yar kadaba çıkanla bir görmek güdün yılgırışından men öllüm akıllım aralime. Gül marhalime, sen benim marhalime. Ay yılgırışına mayılım, ay yılgırışına mayılım gelini. Aklım ara halime. Aydım sağda bir hem adam aşık da Tabii. hem adam muştok. Şu küçük oğlanlıktan da dep kakardım da. Onun şu halifalar oğlanıyor, tangram boz alıp kakar verdim. Bir yerde bırakma kasar, öydü de onu hiç bırak gördüm, kakıp verdim da. Onun ovamızda aman gel, begif deyip bir akardiyonla bir kovaydım şeyle bir kovay diyadı. Benim akardiyon çalıp, yanında çağırıp oturdum. Aman gel, beni şey deyip bir ilkinci adımlar köpçülüğe çıkaran. Ondan sonra dultaram öğrenip başladım mektep. Sungut mektebi vardı ovamızda. Şey aman bir haftan ilkinci şoň ýanyna bir dep kakardım. Onun şu maktumlar tamamladım, kemine, monepes, şahirlanmadım, goşgularyna bir aydımlar sanardım. Hiç doyup bolmazlar. Aydımlar aňardan geden, sahagadan ýa bolmasa ýa öden ýa Novastan, ýa Nurberdi Gulf diýen hemme halipalamyň öňüň bir her welaýatyň öz şiweli hem süýjýorlary bar da. Ýa şoň ýanyk şu aman hem sahagadan gow aydymlar aýdardy. Hem şu Urt Ýakup Türkmenistan atkan artisti. Umman Türk bizim bu halipa bağışlanmadan aydımlarını ustatlyk bilen ýerine ýetirdi. Şu Kora kömekden häzir Türkmen döwlet Medeniyet Institutynyň ojagyny hemme gurnoglar, uğurlar boýunça uly bilim ojagymyz şu ýaly talip ýaşlanmadan ýöretip halipa bolmurdan öz bilimlerini artdyrýarlar, öwrenýärler. Kim käsýer bolsa gelip soraýarlar. Esas näme? Bizim ojagymyz şo da bilim bermeli, sady öwrenmeli. Sahnada hareket etmeli, sözün dürüst aýtmaly, her bir aýdýan gepin eýesi bolmaly. Çalýan salyň, halipalaryň ýollaryny ýoýmanjyk milliligi bilen ýetirmekde.
Ananay mehriban men seni söydüm, senin eziz adın kalbıma aydın. Karasana kara gözlüm, sözlüsüne şirin sözlüm. Karasana kara gözlüm, sözlüsüne şirin sözlüm. Ananay mehriban men seni söydüm, senin eziz adın kalbıma aydın. Ananay mehriban men seni söydüm, senin eziz adın kalbıma aydın. Kara gözlü yar, seninle gönlüm var, gel seni dildar. Şirin sözlü yar, sensiz dünya dar, gel seni dildar. Kara gözlü yar, seninle gönlüm var, gel seni dildar. Şirin sözlü yar, sensiz dünya dar, gel seni dildar. Köyünüm gel, gel yanıma, kara yarın canım senin yoluna. Köyünüm kara yarın canım senin yoluna. Egizim derde koyup eyleme arman, dünyada tayım olsun devran. Egizim derde koyup eyleme arman, dünyada tayım olsun devran. boyunulur kıyılıydan bileni boyunulur kıyılıydan bileni adı belli Arap tilli sevduğum ayrılıkta yanmayacağım dan bilen adı belli Arap tilli sevduğum ayrılıkta yanmayacağım dan bilen adı belli Arap tilli sevduğum ağlayıcı parlarım derdiler ay ağlayıcı parlarım derdiler korku yakraylarım vurdumlar ayrılım atandın ki var vurdumdan adım belli Arap tilli sevduğum ayrılım atandın ki var vurdumdan adım belli Arap tilli sevduğum
Gelin oldum kardeşlerin yürüyüşü Korkusundan kurtlar kuşlar yaşaşı Kemalime alındırdı der murşid Adı milli Arap tilli sevdiğim Kemalime alındırdı der murşid Adı milli Arap tilli sevdiğim Maltumuli aynenem bakırlı Ay maltumuli aynenem bakırlı Berekini müzre alıp şekilli Uşman edip ayağına yıkılma Adı belli Arap tilli sevdiğim Ağalarım ayağına yıkılma Adı belli Arap tilli sevdiğim Adı belli Arap tilli sevdiğim bakay Bert halipe indi özüňiz kime şagirt bolanyňyzy, nähil öwreneniňizi bir näçe halipalar agdak gezdiňiz. Öz şagirtligiňiz hakynda da biraz söhbetimiz dowam edeli. Aydımdan ince sırlarını sorap, haytaydım aytsam. Bilen öz bildiğimizden şulaydım ayt şunu estrada geçirip aytçılar sonra bilen bildiğimizden aytýat, ondan bularım şeyip öwrenýärler, aýdýarlar. Onun bir şulaydım bir üstünlükli çykda da öwreniň bir şonu goşundyň bolýardy begenýän. Duran öwdüli jüfti bir murgaply atly oglan var. Mardak ýoluman Humaýew adyndaky Taşlyk mektebine agama talipan şu işleýän ýerine şu taýda okudy. Şu taýda hem ýanglan ýarmy ýeňjisi boldy. Ondan soň bolsa ine bu zatlaryň hemmesi şeýit Milli Konservatoriýamyzda okuwa getirdi. Şu edil her şu taýda okap ýör. Hem olulun tuğlama şeýle hem saada döktü. Aydyma da öktü. Zara mennip aydyma da halipa baş hummatçylygyny ilki ýerine ýetiripdi da şonu. Şolay aydym estrada geçirdi bolan şeýle bir hili adamlar şonu halk köpçüligi gowy kabul etdiler. On ideýanyň şu il şonu meni şeýle bir bada mennip bir aydymam çykardy da. Bir aydyma saat näme dörende bir döre diýen adam özü hasam gowy diýär, onu bir halipalar aýtsa onunum gowy bolýar. Şu sahabamyzyň gelinler diýip bir aydymma gaty gowy. Yerine yetirip ay onu dinlediňçe dinläsiň gelýärdi. Şunun ýa Süleyman Garabaýew haýyş etdirme, şunu işläp bolmamka. Şunu bir hasamyz salyp bir gelinler gowaýdymy Seyit Şahirimiň sözlerini. Ay bulan bir hiri işlendi men bir sapar aýtdym tomaşaşulary yerine yetirip berdim. Gelinler admýaňa aýtşyňa ýaly bir sahaga aýdanda dutargyjan ýanda baý joşup bir şu atlarym şu miras teleýaýlymyň arhiwinden goýýarlar da. Gelinler aýdyma aýtsaň ýyzynyň bir hil ak ýyl maralym dinläsiň gelýär. Ýa-da bolmasa Leyli gelin aýtsa owodun gelin. Çok ýa ene men garyp aýdymy aýdylsa nalyşyň seniňe ýyzynyň şu birekleriňize seplen gidilýär da şu bagşylyk sunwatny şu halk aýdymlar. Şol ýugoş-ýugoşdan galýan aýdymlar da, şirwan perdeler barlayan ýa-da. Halk aýdymy hökman aýdasyň gelýär da, halk aýdym bolany onam estrada görnüşe geçirip bilsen, onun hemme kırıştalarına bir hasabyny yerine goýup bir aýdyp bolsa onu aýdymam bir şol çarnyan, yetilýän ýere yetilse, hökman bolmanda saha bolup bolan okya bolmasa Orazyl Ilyas bolup bolan. Herkim özü görüşçü, duyuşçu aýdylýar. Aýdym sady näçe dinleseň şonça dinläsiň gelýär. Bir toý bayramlaryň bir gelişigi, bir diňe saz bolan adam şonu edil aýdym dinläp oturan ýaly, aýdym aýsaňam diňe saz dinläp oturan ýaly. Şeýle ajaýyp biziň gepleşigime de gelip şuň bir hemmeňem bir gowy aýdymlar aýdyp berdiňiz, gowy sazlar çalyp berdiňiz. Ine sazanda talip bitlemesi de sazanda getdiler. Bir aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin çalyp beren sazlaryňyz üçin gyzykly söhbetleşikleriniz üçin size
köp sag bolsun aýdýan, bundan meýlegem işiňizde uly üstünlük maşgalaňyzda awadançylyk arzuw edýän. Sağ olun. Türkmen medeniyetini ösürmekde bize ak yolları, ajap yolları alıp barayan hormatly kahraman, mehriban arkadaşymyz ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Her bir tutumly işleri urawaş bolsun. Kahraman mehriban arkadaşymyza uly sag bolsun aýdýan. Şu tutýan tutumly işlerini ýolunyň ak bolmagyny, janynyň sag bolmagyny arzuw edýän. Türkmen medeniyetinin hak howanlary mehriban hem gahraman arkadaşymyza şu pursatdan peýdalanyp özümiň sag bolsun aýdýan.
Ahrım gelip papa oldu meyvay gelinler. Ayılık mıkem diyen hıyalıma, anı bilip yaman oldu meyvay gelinler. Yigit bolup cahillere vabaş edip ne ömür sürdüm ha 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 ne yaşadım kıpkırın doğası alhep uzaldım gelinler köydüm eyvay gelinler alhep ay çeke çeke karnının dağını ay çeke çeke karnının dağını ötürmüşüm yiğitliğini var çağını. Siz görüp tümür sakkalımın ağını, anı bilip yaman oldu meyvay gelinler. Teydidir mayılların ney bir koca kişidir azayıllarında ne çevir etseniz ha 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 mayılların koca kişinin gönlünü alhep uzalımı gelinler köydüm eyvay gelinler gelinler köydüm eyvay gelinler Mehrumayleşler, size yeni bir yola alem oğuluklarını arzu ediyaz. Bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrünü, hormatlı prezidentimizin sayesinde, Türkmenistan rovaşlığın vatan yılına sizin her birinde berk can sağlık uzak ömür işinizde ulu üstünlükler arzu ediyaz. Ne mehrumayleşler şeyle yaxşı arzular ülen, gel vakşin biz bugün aydım aydalatlı gepleşimizin şu gedeki sahanını geçir kutarıyaz. Hoş sağ olun, toylarda didar asalım.